Assalamu alaykum hormatly dostlar, mehriban vatandaşlar. Elbette şuun Mekan Show talantlar gepleşiniň 4-nji bölüm çykka. Elbette şuun bizde mihmançylykda Jelil Nurberdiýewiň şagirdi. Elbette Atagelli Döwran Gelip bizde mihmançylykda. Elbette ikinji mihmanymyz bolsa Mekan gardaşym Grant Deri bizde mihmançylykda. Elbette üçüncü mihmanymyz bolsa Gowunç Malçy diýip tanalýan. Gowunç Malçy. Assalamu alaykum oglanlar. Waalaikum salam. Canım sağmy? Waalaikum salam. İlk bilen näse ilakanyň üçin sağ bolun. Gowmeýdaklar. Gowmeýdak ýa. Seninkiler gowmy? Ýa. İlk bilen Atageljan Fenel Masayn. Öňüň bilen tanıştyr, näçinji ýyl, nirde okuyan, opşy. Durmuşyň arada bir gıýtga aýdyp berýär, watandaşlarymyza, dost ýarlarymyza, täwäbi şuma ähli rekordy döwen soň näme diýär, bir adamla gyzykdan ýa-da bu nirden kabyjy diýmez, tuwalamy. Men özüm barda aýtsam gysgaça men Atagil Döwran Gelip, ýagny men Lewat vilayatynda Türkmenawatda doguldum. Özüm 17 ýaşynda bärde okuýardym we şeýle bul aýdyň döwründe başlan wagtym ilkinji bilen başda men 2019-dan bäri aýdyma aýtyp gelýän şeýle ondan soň ondan öňe aýtýar, ondan öňe aýdyň kulturasynda folk dans we durly dans etýärdim, hip hop kultura, ondan soň başga durly halklar aýdyňdan aýtýardım, durly Amerikan aýdyňdan rap aýtýardım we mundan başga soň 2019-dan soň şeýle aýdyň şol makmada köwürdi, şeýle bäde immiş guraýyn şo Jelil Nurberdiýew, şoň aýdyna gowy dinleýärdim we soňra başlap gitdim. Öňüň aýtmak da goýan. Ödüm ýylan sortym. Aha. Inni gelin Mekan gardaşym Grant der bilen. Ýene bir assalamu alaykum. Öňüň bilen gardaşym öňüň bilen tanıştyr. Salam alaykum ýa-da watandaşlar. Men 1990-njy ýylda Aşgabat şäherinde doguldum. Ene görüşüňiz ýalyk. Näme? Hemmäňiz üçin edilýän işler ähliňiz üçin hemmäňiziň gollawlaryňyza garaşýar. Grant Deri Türkiýe döwletiniň ady belli brendlaryny ýygynan. Hemmäňiziň bilişiňiz ýalyk. Bize de sağ bolsun Mekan Novat alpazymyz Mekan talantlar, şo talantlar gepleşigine çağırdy. Köp sağ bolsun. Raýdýa mundan meýle işiňiz uğurlu bolsun, janyňyz sağ bolsun. Edil vatandaşlar Grant Deri'den hem daşlaşman, Grant Deri size münasip. Tuğulan bir ýa-howluk gäň ötden çapkyrly. Şimdiki üçüncü mihmanymyz Gowunç Malçy. Gowunç Malçy, näme üçin iýminde Gowunç Malçy? Men öňe adım ara Nur Muhammed. Ýaşydyň mara at kendiliýär. Ay öňünden çykan adam, gowuran adam, biratda gaý adam o. Gowunç Malçy öýdäkler, Gowunç diýär. Mazat ýanyň üçin näme Malçy diýdim-de. Ay näme bir şeytden TikTok'a mal goýup başladyk, adetdir. Öňüň şäherim ýitinde ýaşaýan, aýtmak dokudum. 59-da dokudum, 5-de dokudum. Tuğulan, akıllı bolan. Tuğulan, malades. Bu gardaşym gözüne gülmüş ýa-da aşyk ekkel. Ýa, degme stilim oňla. Stile ha. Sağ ol. Gelinini üýjüp şu Atagelli arada biraz çykar. Şuma tuğulan müňden birine çykdy da. Edin öyle. Konda näme etdi? Döwdi. Şu aşagan galçy bar ha, brentek bagşylar. Pul berme maly bilen, okşon galçy ýa-da. Gördüňmi? Täwäbi, dowam etmeli. Onu käwir adamlar, meselem, badany iýleşemek üçin ters düşünýän bar. Olar ýalakda. Biz diňe näme maksat? Ösmeli, tananmaly, halka hyzmat etmeli. Edimiz bir hyzmat etýär, dogry dälmi? Inni diýjek goýum şol aýdymy özüň saýladyňmy ýa bir aýtdyydym şol aýdym şu müňden birine. Müňden birde başda ilk başda özüm saýladym. Şol aýdym gowy gider, şol aýdym gowy adyna gowundan ýarar. Hem muştuklanmady da gowy diňlenýär, hit bolan aýdym. Ve şundan başladım ve bulaydım aýtma karary geldim. Tuğulanma. Inni gardaşym, sen şo arada näme diýip bilersiň? Özgeregimde Atageljan gardaşym üçin ul üstünlikler ardy edepim ben. Bir söz bilen
ikinciden hem mana der. Müňden bir gepleşiginde tolgunman öz yürekden çıkan aydymyny aýtdy. Jeyil gardaşym hem gaýbany halifam diýdi, dogrudan. Gaýbany. Jeyil jan gardaşym hem jan sag bolsun. Olam öz owadan aydymlary bilen halk ýene şuma taw halkyň hyzmatynda täze aydymlaryny çykarypdyr. Oňa da üstünlük arzu edýär. Nesip bolsa ata gelsen, edi vatandaşlar sizin gollawyňyz gerek. Ata gelsen gardaşym bilen Jeyil Nurberdiýewiň bir täze gow aydymlary bilen ata gel gardaşym bilen gow TikTok platformasyna, YouTube, Instagram, gow klipler bar. Öňümizde şonu misle. Hemmäňe de garaşýar. Goldaňyz gerek esasy. Nesip bol. Ata geline seret bir zadaýdan tutar. Hiç bağşam, hiç aydymçam, gün eline mikrofon alyp, başary çykyp aydyma ya toýa çykyp ya ýankylaryp näme mähelle oňuna çykyp aydym şoňup gidiyor. Her bir nämede işde ihlas etmeli, inanmaly. Boş öz arzuwlaryňa tarap ädim atmaly. Şoň üçin saňa üstünlük arzu edýär. Ýöne nesip bolsa seň bilen gardaşyň arkaýyny gow aydym çykaryp, täze klip gelýär. Jeyil Nurberdi. Hemmäňe de garaşýar. Like komentar. Çıkaracak diyor. Çıkaracak. Koy kardeşim bilen. Çıkarman, maskara bol. Görme o. Yok, dinle de bir çıkaralar. Onun nesip o dedi vatandaşımız. Hemmesi nemelerini, gollawlaryny. Öyle mi? Kovay diye sesin owan. Bağlan. Nişwat ata gelsen gör planlar ýükletdim. Jeyil kardeşimiň bir gowaydymma ýaşyk göz saňa aşyk. Şonu Nesip bolsa işlemek şey. Täze klip gelýär. So ýemede bir sözüni ýetgetseňem özüňiz bolýar da şona. Nesip bolsa. Ondan şo klip. Ol bir sözüni ýetgetdiň diýip, o bir söz ýetgetmek üçin giden azap etdir o. Ondan adyr şoýdymdan soň danýeş nesip bolsa internet platformasyna ata gelsen inşallah. Jeyil'in şäherinde bilen sıçra berýär. Gardaşym gow klipler bilen. Indi yemeğe gezip geleli. Size şeyler bir soru var. Ene goňç marşy senden maşaýyn. Ene şuma tuğulumu her gep beşikde gidip otur internet platformasına gidip otur on rap sunwatdy. Şuma çödülüşün yani meseleler var. O yankı diýdi. Indi sen ödüň bir kimi var ya, bir Karol hökmünde imperator rapda. Ay Karol hökmünde. Rap dinleýän mi ödüň okçy? Rap dinleýän, dost goýundan geleýän, sesin dinleýän. O. Ondan rap funwatynda da var da. Hiç sinem Karol göremok. O Karol'dan algany. Ýutany. Hele geçeyim ne kel bilmedim, Karol'dan keldim. Geçeyim ayırdım oydu yani. Yok, ol katıp olmaya. Değişenler ne o rapperler o manatı. O ama böyle bir rapperler için Türkçe ne oğlunun mu var o ne? Kime? Ay bol ya atlandırmayın mı? Türkçe'den. Balını Karol'a ayırayım. Karol'a. Atlandırmalı mı varsa atlandırayım. Ay yok ödüm var. Ay geri o. Oo. Inni Değişenler ne o rapperler o. Sen kardeşim Karol kimi var yani? Çödeliğin dersin senin, çödelisin olma. Bir hili oldular bir. Reyta mı? Ova, bir hili. Reyta doğrudan şu an katı ulu aksuzda dedilýär. Reyta Karol kim diýär da. Mena wara doğrusuna aýtsam ile gep boldum. Özlükde doğulan yani dilinizde bek boldum. Erkek boldum. Aça gelýär, sen kim var ya? Yani rap dinleýän mi? Ova. Höwes bilen maýtýar Allah. Höwes bilen maýtýar tulum, rap maýtýar niýe? Rap maýtýar. Tulum mala diýip. Haýwana. Jeyil Nurberdi bu aydymlar bilen yani täze klip hem nesip bolýar. Nesip bolsa. Indi sen kim var ya? Türkmenistan içinden mi? Oo. Türkmenistan içinden Saýtdaly. Saýtdaly. Hemmesinden şol gowy hem öz sözleri gowy hem durmuşdan alýar hem özüniň kulturusy özüni ýörete işleýän programmalar bilen özüne halky ýitirýär. Ve şoňa görä we onuň türkmen rapinde esasy ornaşan ýeri esasy özüniň nähili okuyply döne talantlaryny görkezjek bolýar halka durla aýdyna bilen ýerine ýitirýär. Ben şoňa senin
Tenkam sayt geldi. Awa. Benki ne bilýän, aýtmak gerek. Awa için ya. Öýden çykdym. Saçlarıma. Ayday. Bilýän gezmekden meniň aladam. Kardeşim. Sonra da gitjek ýerim ýok, meni halaman. Elden gelýän zat kän, edi sarman. Awşet ýanymda kowlan tanşet. Belki diýel diýe bawşym. Ellemek çıkmayan karşı. Eýüm kensin potion. Ey bro. Bilýän gullağımda sesi tanıdın. Sağ süjüt ed arakok an pikirleriňiziň ed aryldy. Nirde bolsaňam ýylykyt aladaňy, bärde gaýdam zok, görmesen karadaňy, öňde bir ýaly, giýjä gaýtylaly, görmesen kelen çaýkylaly. El çarpalyň. Sağ olun. Gördüňmi? Zanım sağ bolsun. Gördüňmi? Ene hormatly watandaşlar, dili ýa-ni saýyk däl, ýa-ni bolsa ýüreklerim Mäht Nazarowyň aýdymlar çykdandyr. Şoň üçin Mäht Nazarow benim için rap sunatında qalan aýtmaýyn. Mäht Nazar diýjek bolýan ha. Bilýär diýjek bolama on men. Ay o her kim näme? Her kimiň öz aýrymy ýoly bar. Onun için diýdim o köp sumaňy ýazýar näme? Ol bol men her kimiň öz dogry ene. Şoň üçin men Gowonstan soradym, Mekandan soradym, Atagelden soraryň sewer. Şonam ardaş beýlimi. Jean-Claude Van Damme o var ýa, Gowons Chuck Norris o var ýa. Ondan Chuck Norris'in kinolarını gördüm ardaş. Men mara da täze plan kino gördüm diýsem, ma ýalan çownaý da. Kino däl da mal badar dar ençe miraz barkalar gördüm. Hakiki durmuşdan andan inni tuwlama her ýerden accountyňy görýäňiz bol, ene haterlar diýär. Ene şu taňada diýär haterlar. Taňada diýär. Ene senden masala bir. Haterlar barada näme pikir etdiň? Maňa dogry aýdyn ha. Haterlar bol bara, haterlar ýok mekanzan. Şu dogry aýtsam bir video goýýan. Bir video goýsam 30 000 40 000 prosmotr bolýar. Baryp 2000 oglaýar, kommentariýa gelýär. Şoň içinden bir 2 tane, 3 tane töwük ýazýar. Ay bir ona ýeten opdara bilýärmi? Bu kommentariýa jogap berýän sebäbim näme bir gülşöli değişenlik berýän bilýärmi? Näme günni ýylgyrsaň ömrüňiz bolýar. Şu ýylgyryp ketseň ýaşyňyz ýylmolýar diýerler bolup. Menim şu ýylgyrjak bolup görnär o. Şäme? Hem ýylgyrsam paýlajak bolup. Ol o taýda bar men üýt görşükli adamdan bilýän olar ýöne gülmek üçin ýazýarlar maňa. Menim onu şu gülmek üçin ýazýarlar bol. Menim onlara jogap berýänler. Tuwul. Inni Allah razı bolsun. Allah razı bolsun ardaşym. Kardeşim, senin bir rev aýdy bilýän diýip esitdim. Ondan ýanky şu rewň bir bölejiklerini aýdyp beräýän ene tuwulmy watandaşlarym bydy. O dostum, öz afterski rewňden birazçyk bir kusak typdyp beräýän bir gaýrat et. Şaň bilen tutjan ýerleň gözde görünok, ela gözde bilen pyçaklaýa ölemo. Sen adyň bilirtýän, bilenenok, oňa ady näme nireden bilenok. Barýas garap ýolu, baýa puly tutup, aýa tarap, agy düşmeg ama Gowons bilen gaday berdeke. Gaday kime ýol? Bilenmo. Taktana ýani ýöne şeýle bilenmo. Hip hop elime gelmedi ýok. Rastagym. Agam ýyň tapdyň. Karol berdi. Ana karol alyňam. Galandan näme? Jelil jan kardaşyň şägirdi bilen. Gidip berýär. Korona gel. Ýok, hakan goý kardaşym men toňa apsuzdeňiz. Gidip boldy. Dogry. Tuwlama sen näme pikir etýän haterlar bar. Dawa ýazýanlar, kommentariýlar çykýara. Lungdan bir çykýara pala. Gerek şeyler at bellek geçecekte. Eri vatandaşlar şu atma o ekranı men görüp oturan bolsaňyz şeyler açak men. Men o internetde çykdym men, dogrusyny aýtsam. Ýöne başga auditoriýa bilen çykypdym. 100 adamam görmedi dogrusyny. Indi Hudaýa şükür. Vatandaşlar, doganlym, dostum, gullukdaşlar, kurtdaşlar 5 vilayet, 5 gün tutuş Türkmenistan seyredýär. TikTok platformasynda meni. Ýani ýekece zada gynanýar. Haterlar şuma 100 000 prosmotrly video ama şu taýda 1000 sana adam ýazan bolsa, şoň bir 10 sana, 15 sana hökman bir awsyn Türk. Bolmasa bolanok internet, bolanok TikTok, bolanok Instagram.
Bolana. Men ýöne iň ýekejegine ýazadym bar. Aha. Şo 2023-nji ýyldan 24-nji ýyla geçirsikde täze bayram bilen edi watandaşlarym gutladym moly. Sonra oğlanlaryň biri söwüp ýatdy. Men hiç sada gynanamak ýöne şoň alak adam terbiýelen en atagyn. Gördüm, doğruyum, aydan duygulandım. Gatervet duygulandım. İnşallah. Yani şu rekord dövdü etken. Rekord dövdü. Sağ olun. Diyanda bir gat kelle. Ay kardeşim. Son ýada düşdi. Yo, herlenem ýadyma düşdi. Olaýan aýtmanlar tüsülüp durdum ýa-da. Bellek geçeýin ýanna. Asan çyljak bule. Ola. Aha. Ay şu çıkıp bassam, ha, güç dekkinde çıkıp bassadım. Ma ýüdüm gorkod. Gurbanlykdan näde? Aha. Ay bir videom asana birinji gerek bir ýa-da ala berdi, piýdan sandy. Şondan soňra çykmajak boldum. Ýüreğime değdi. Gater birinji gerek ýadyldy daro. Ol sen utsak bol, Şu bassak bol. duygulandım. Mafyalarda gün şeytini opsun ayırmak projekt. Ayonna oturdum, pikirlendim. Bunu yapjagam boldum, agam. Çykmajagam boldum. Aha. Ayonna men bunu dinlemeýin, näde diýdim, adam oturdum, pikirlendim. Ben dedim, 30 000, 40 000, 20 000 adam var ya. Aly öyle içinden, ekece aly öyle bir adam ýatdy. Şowat 10 adam ya, 5 adam bir diýdine, ýadan bolsa ham çykmazdım. Ne galardy? Olar oturdan ne? Hudaý janyň beren sowgat diýip kabul edýänler. Kime berilen, mukaddiýen bular ýa sowgatlar. Doğru, hem ajaýyp. Doğru, kardeşim. Efati Inni diýjek kon sen haýtyrlar barda näme pikir etýäň? Sen aýdan. Men haýtyrlar bar. Sen haýtyrlar birinki denem kan. Hakyky bu Doğru. TikTok platformasynda ýyllar kardeşim. Sıçraýa. Ben alt gitjige miýdim. Nesip barsa. Nesip bol inşallah. Awa. Men ýygyny nesip bolsa dowam eder. Dowam eder. Inni şuma sen tanymal bolanyň wer tansyň da adam köpeldimi? Awa, elbetde köpeldi. Tanıyan adam köpeldi. Herkili adamlar var, herkili üstünde gep etýän we arkamda gep etýänler var. Men şolara diýem, kim näme diýbersin, itewer kewren geçirýär. Ana. Görýär. Her kim özüniň oňurýan zadyny etip bilen işini etýär. Adamlar şo derejege ýetjek bolup, jyrjysýaly işleýärler, onamny ödýärler. Şey üstüne etýärler. Bizim işimiz üstüne gitmez. Gönü var ya, çiğim senin bir akşam köp sağ olsun. Awa, sağ olsun. Nedir abi? Köp sağ olsun. İş uğrun olsun alacan. Yaxşı goşuny fa. Köp sağ olsun. Yaxşı goşuny fa sağ olsun. Tuğulun ayağına bak, kuruluşursun. Biz arkaga muhtar kuruluşacağız. Ola hakikaten hem zeyle o. Ya sana canım sağ olsun, muhtar kuruluş ya. Ne diýjek bolýar? Değişenler ha. Ya değişme däl. Ýöne distribusiýonda sen goý guruluşyp bilipsiň. Taň ýüz beripdir. Sağ olsun. Şeýle hyzmat eden üçin, şeýle goldaw beren üçin, şeýle anan ödem üçin. Bizim ýöne somowy öwrenmelim ýa gerek ha. Ay menen var ha, spakat kuruluşar mıkan diýenler. Sen doğrudan bu günleri altın şiire gatnap bersin da. Bilýän altın şiir. Bedenin tapla diýerler o tapla ya. Doğru. Altın şiire bak bedenin taplamaly. Ýa-da barýan algy bergen gatdan çykar diýär. Ýereken altın şiir. Öyle sondan dolan boynunda da ýetşap bermeli kardeşim. Diýjek bolýan radım. Birinji gerek 10 be köýdünlere geldi. Bir akas pikir etýän köneň erde geçýär köýdüniň 10 be astrosyna geçýär. Gymmat ýerde öýtýän eken soň gelip iýbiste ardan ýere eken diýip. Bolamen reklamat bolup dur, tuvalym. Ya sen hakikaten ya erkekler var. Ya gymmat ýere öýtýärdim. Men ardan geçýär gymmat öýtýär. Ulen ine ya tuvalym giň köýdünler bilen tanalay dogry maýdýanlar. 10 be köýdünler. Tuvalym çynlana bakalarym hakykatdan ama istalawy var biçen ýaly mal bazar istalawy var biçen ýöne köp bir 20 30 manat bilen doýlar. Şkarny ýere gelip şowaha ýypçy. Stok gelirim şowahadan ýypçy bil ýa. Şkarny ýerde. Şkarny bolýar. Şkar. Şkarny ýypçy. Savrmyon diline şkar. Savrmyon dilde bolýar da. Sen aýdym çykarasyň gelen okmy? Men mara aýdym ýazdymam da. Aýdy. Aha. Sen gaýwana şagirdin kim? Men gaýwana şagirdim. Mara kim kara şagirtdan o Halifa kim gaýwany? Ay men gaýwana Halifa meni çoğanlydan çykmaýyn, wöpaýo muduf. Ve kazan daha saýdan.
Näme aýdymsa bir owadan aýdym. Hiç aydımdan bilemek doğruyum aydın. Adın ovadan var yani. Öyle Ödüm çok ondur. Ken söyle. Tuğulum. O. Ba? Tuğulum. Doğru. Qoğla. Inni diyecek bolýanym. Yatla, lidimle yağamla. Yatlaly. Yatlamasam. Doğru yatladım. O O yatlamasam. yatladın. Oğlum yaş vaxtımızdan yüreklerinde öçmezök O tanıtan bir küçükam aydımlar vardı. Aha. Opa yomudu. Kudura fasla oğlan näme Anla soğan? yap kel olmadı. Doğru. Indi şeyler bir söz. Ene diyecek bolýanym bir durmuşda, durmuşunda bir näle aýdym. Bir durmuşda netinin maşaýly ol. Bir yetip bilmedip zadyň barmy şu durmuşda birden hamal adamlar näme diye kuşkanatsız bolmaz, adam arzuksuz diýär. Şöyle ýaly durmuşda bir yetip bilmedip zadyň barmy nefit bolsa şoňa adam masýan zadyň barmy. Mekancan marayla şu tayda var. Doğru maýsam da adayım. Düğün bellak geçdi ha. O edilen. Hakikaten düğün aýtdym ağa mala. Aha. Bir dakika terbe dardu etdim kiçiligimden. Aha. Yetdim de Ardu bolýar. etdim o. Ardu etdim, arduma yetdim ha mekancan. Tuğulum. Nung da şükür Tuğulum. Allah. Aha. Arduň ýydyny üzmerler eken. Inni kardeşim sen bir söler ýalak bam bir. Elbette kardeşim. Adam arzuksuz, kuşkanıksız olmaz ya. Men ýöne şükür elhamdülillah. Arzularıma tarap ädim atyp uğradym. Ýöne men şu taýda bir zat paýlaşatym belä. Men motivasiýalarym hakyky durmuşdan anlayan motivasiýalar. Demir gapyňa magat şapa günnüşýändir. Allah zanma şükürler bolsun. Nefik bolsa menden meýlägem gow işlem bilen zähmet çekip edil watandaşlar üçin aňara başy näşler ýaly bilen gapçyklar bilen barsyklar bilen. O näme? Tergan. Bula kardeşim mädir Krasnovod'a ötüp barýan awada bir işim bar kardeşim. Bula pastırdım beýem portmony abyşny kardeşim. Grant deri. Grant deri. Inni tuğulum sen bam söler ýalak bir. O. Näme gelecekde ödüň näli görýän bir. Ene ýas näme diýsen. O vente aldyken etme işler arzularken herkili işler var bundan başga da ol üstünlikler arzu etken bundan okuw tarap ondan soň gulluk ondan soň nisip barsa okamaly. Diňe işlemeli. O üstünde işlemeli. Men bundan başga diňe halka hyzmat etme näme aýdym şykyrsa edip halkymyza hyzmat edip Sen rep zat bilen araň ýokmy? Ene şu tema öyle. Yo, sen öz rep aýdasyň gelen ýokmy? Sizem şol duýa etseňiz diýenler men üçüňize maslahat berýär. Ya yaşılla senem yaşıl. Ne kadar trainle. Sen ya eylekde neme değil mi? Ey bro, hemme aladan kellege ey bro. Men kelle tilken çolan klipde de. Ay bu kardeş Mustafa çıksam öyle. Tuğulum malades. Oğlundan her ýeňden bir iş alyp barýaňyz tuğulum. Ene näme ýürüýte oğlanlar Aba studio diye hyzmat etýän oglar. Sağ olsun oğlum. Sebäbi her ýerden bir işimni sebäbi menem näme ödüm şu näçilerine toý alyp barýarna. Ondan toý alyp barmaňam ödüm şu aýratym ufuly bar da. Ondan toýa barýan bolýan. Album toýa baraňdy da alyp barajy bolup baraňdy da. Käbir ýerde o esasy mene toý alyp barjy diýmek näme düşünýän toý alyp barjy diýmek toýuň ýeri şo bolýam kadýar bile taqqyn düşünüş manysy we toýa alyp barjy diýmek düýp manysy toýa jogap bermeli kim näme? Nediler? O. Ondan soň üçin esasy toý soňkundy soňba. O eni tip bolýan oňunda toýlar bar. O arkaýyn. Ene şu tayda mıl diýmek bilen öldüm diktirdim. Aýtsak bolýar. Yo bilýärler awjy. Ha bilýärler. Bilýärler. Ýöne şu köpsi menden sorýar da o alyp barjy şu TikToker mı haýt? Men TikToker däle, ona ol ýöne hobby. Aslında men kärim. Mekan soň manysy, soňkundy toý soňýan, ýöne soň diýip diýip galdyk. Mekan soň. Alp part şov bolýar da bilenler. Yo, soňkun bolýar. Soňkun. Düşündirsene, soňkun diýme. Soğukun bolanda indi her bir aýymçy özüne bolan aýdymyny aýdyp we halka ýaratmak we şo özüne ul joşkun bilen şadýançy pursatda şeýle tans etmeli, şo joşkun diýil her kim öz güni ýarar. Ne kamol ýany. Aw. Şoň üçin Joşkun diýil şoňa. toý zat bolsa aýdym size
100% üstüne skitka vardır üstüne. O yedemalar mana gelýärler. Şonu diktirdik gerek diýerler, men sen salgy beräýin. Boldy, daş da bilýän ha özüm. Toýda gelýärler diýem. O diktirmi ýok diýdi. Sowara, Ferhat kardeşim. Opşum şu zatlar bire goluda düşýär. Hemme işler şondan bolup gidýär. Hemme şu edilýän gollaglar, edilýän dilegler bilen arzuwlarymyza tarap ädim atýar. İýilim günüm bolmasa aýym günüm dolmasyn ýa kardeşim. Onna ene diýjek bolýanym ene tuwulymy hormatly dostlar ene şumatky bizde Atagelli tuwulymy ýa-ni rekordy döwdüň sen şumat nomer adil bolup dursun. Netip bolsa da işçimeli diňe öz urunda hiç ile yatmalar diňe işçimeli diýbedenden. Ne Hudaş hekili. Şunu dönmeyir aydım ayt da zağa sağlar. Aha. Sonra aydımın saatına çıkıyam ya, şun sesine çıkıyam. Bir tüytül iyiler üt koşu olarak çıktı da. Sonra tonun beyik kolyam sonra. Ferhat ton ýokary o beyik bolýar. Hasal hayaldan aýsan onda başgaça bolýar. Eger gyrbasyň ton beyik. Aydım matyltyrmy taýda matyltyrmy lekeninde. Ay ikisinden birden geldi o taýda saada gaçsaňa kim ses çykmaýar. Eger ses ýokary ton açyp dogunmajy o hiç ile original sesinde. Ayt sen nireli balkan lewap maramy nirenin gözeli daşoğuzmy akylmy öngörmedim senyali özüň ýaly arzum senyali gyzy maňa bor diýsen bolýar. Onu sesini ýetdirdiler. Hakykatdan sesi gowma. Her sarpalyň gardaşymy. Hakykatdan sesini ýetdirdiler. Onu bu en original sesini gördüňmi? Original sesi başga çykýar. Ýöne mana de. Şu Atagelçanyň geleceği bak. Talant başlooly. Ada çykýan nesip bolsa ýene şu uğruna işlemeli. Bolmana mana dinle bir söýdüm öyle bak. Ýalňyşlyklar üstünde işler dogry ýola düşýär. Aha. Dogry. Şundan ýalňyşmaýan adam ýok. Dogry. Ne şu an bu adam beraber kopya çıkar, adat döndürüm beraber kopya var bilýärmi? Aha. Bulam jelilim beraber kopya. Göni. Awa ne halipa nur melezin ne kopyalar Canon kara atkan atabayın kamşon ýaly. Menim bir aýdym aýda hem maqamay gidip barak menim bar. Aýön aýdy. Milýärde menim yo berdi diýem o. Yani umumam gelecekti benim bir aýdym. Bilen berdi. Aýtsa golýum kalbimde kol passadım ha. Menden başga aýdym aýtdy ýa-ni. Dogry. Nawa. Ana näme oglanlar? Emmäňiň işiňiz üstünde tuwulymy esasan saňa silak gelden ene mekan gardaşym brateri Owunç Malçy owa tuwulymy näme diýe Nirde sen taçyna zat daralan brato. Şona gowolya nirde sen taçyna. Ya, gow seret ýa. Gow seret ýa. Owa. Onda näme oglana näme işiňiz üstünde? Näme diýe? Bir müşterilerimize, vatandaşlarymyza aýtsak batdaňyz barmy? Sen başaýar onda. Ay näme görjeň, ola gowolsun. O gülmekden nesmetden aýyrmasyn Allahjan. No. Bir boy bir işeden dedi, näme işeden dedi? Bilýärmi? Çekinmeli, lekin bizim ne marifet beren çopan olan Hudaýa şükür tutdu. Yerdik blogger var gittik. Şoň ýaly ýa-da utanmalarlygyny aýtsak bolýanlar, utanmaly, ýerini utanmaly. Ana. Şoňmy? Şoň aýdy niýatyr. Janyňa sag bolsun, meni gollaýanlar, olaňa ikisi de janlar sag bolsun. Hop, sen meniň jan sag bolsun. An gardaşym, Ediz vatandaşlar, mehriban dostlar, dogonlar. Yüzleriňiz nurdan, yürekleriňiz mehirden bolsun Allahjan. Her biriňize ırskaly döwletli ojaňyzda başyňyz dik bolsun, görjeňiz diňe bolup bolsun Allahjan. Şular ýaly gepleşige çagyran üçin Mekano Watfordda köp sag bolsun maýdan. Grantlara patpisat etmek bolsaňyz, hökman TikTok platformasynda grantlar taýýan patpisat edin. Gow wizalarymyz öňde Atagelçan gardaşym bilen gowja klipimiz bar. Bizi gollamagyňyzy haýyş edýän grantlardan daşlaşma, grantlar size münasip. Indiki wizalarymyzda görüşýänçe. Ciao. Atagelçan senin bir özüň Emmäňize çaňa sağ başyny dip gorsun. Näme bolsa da bu
durmuşda Türkmenistan ýurdumyzda bu arzuwla garşy bolan ýurtda. Edil. Edil, sağ olun. Soňa çyny men jan sağ olsun biz bilen galan kommentary patpisini bolan. Indiki täzelikler hemmeňiz sizle garaşýas, uly howas bilen. Ýernäme? Hemmeňizden de garaşýas, diňe gowlukly alamat bilen hemmeňiz garaşýas onda. Diňe patpisini bolan. Ona näme hormatly dostlar, mehriban watandaşlar, elbetde Mekan Show talantlar gepleşiniň 4-nji bölümini egerde gownuňda yaranmasa, aşagda kommentary, hökman suratda like, öz arzuwlary bada köpsiniň kim çağır plan ýa ödüňiz o kim göresiňiz gelse, elbetde onu näme? Ene elbetde şuma öz gözellik bilen gözellik goşýan 10 begi köýdenirdi. Ýa-daýarlyk näme diýe ýazgy diýe elbetde häzir näme? Bäriň süýji tagamlaryny üýşüp bilelikde datyp göres nesip edenler. Owa. İnşallah. Indiki wideolarymda görüşýänçe gadaýyň aýdýalar. Ciao. Taňa gelsen oklaýar. Bolly ýapyly.